Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aydiye Euzu billahi mineşşeytanirracim ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Ey mümin, iman getiren benlelem, bariniz tövbe edin meni Hudaya. Bağışlı deyip aydın tövben manatı. Ütümüzlen, mağfiret etlen. Hudaý Taala bizim hemmemizi mükellef etipdir. Diýmepdir: "Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mujrimun." Ey mujrime günahkar, ey fasık fazır, sen tövbe et diýmepdir Hudaý Taala. Belki eyyuhel mu'minun. Hemmemiz mu'minnami? Elhamdülillah. Mu'min bolsaň tövbe et. Nämeden tövbe edeýin? Estağfirullah sana, näme diýip sana men? Ay hawa dogry etken awunjak günahmadyr, şu direkli sanamaly. Yok, käde adam günah-ı kebire murtakip bolupdyr, özü habary ýok şondan. O nähili? Men bir näçe günah-ı kebireni sanap bereýin. Adam günah-ı kebire diýende fikir edýär, bagyşlan, kumar oynamak, zina etmek, arak içmek, adam öldürmek mi diýende? Amma Peygamberimiz näme diýär? Men cema'a beyne salatayn min gayri uzrin fakat ata baban min abwabil kebair. Herkes yani bir namazını vaktinde okamani, o bir namaz bilen üýşürip okuysa, namazını kaza etse, vaktinde okuymani bilgeçlice giýja goýdy, şol adam bir uly kebire günah etdi dedi. Aya yaşayışında bolanokmy? 14 yaşında namaz buyurly sana, 15 yaşında namaz buyurly. Şondan bäri näçe namazyň wagtyndan giýja goýup okuýdyň? Şo sanyça günah-ı kebireň bar, tövbe etdiň şol. El-gaybatu eşeddu minez-zina. Maruf hadiski, aya şumada çellin gaýbat eden okmy? Peýgamberiň sözi zinadan beter atsa men özüme aýtýan şu gurrumy. Özüm ýalyk bir gawja makadiyat özümde, gawja boljak bolup gidip ýer. Wetmizde ihsasy bir günahy edýär. Bir tofar günah-ı kebiremiz we habarymyz ýok. Näme bilýän? Kibir, millige minmek, gurur, edin ýaxşylygyny göz etmek, göz üçin etmek, kepläňde yalan keplemek, muameläňde, işiňde, ýene bir teoriýaňda bilen hatta biz özüm men şunu düşündirjek bolýan ey edizler, biziň hemmemiz günahkar, uly günahlarymyň seň boýunda bady ony sabit etjek bolamak. Näme sabit etjek bolýan? Hemmemiz niyaz edip